Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönümi Aşgabatda prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilen uly harby parat bilen bellenildi. 27 oktýabrda ýerden saat 10-na başlan we 1,5 saat çemesi wagt dowam eden harby parat döwlet tribunasynyň öňünde geçirildi we oňa geçen ýyllarda bolşýaly mekdep okuwçylarynyň, ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň, döwlet we sungat işgärleriniň 10 müňlerçesi gatnaşdyryldy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri harby parat çıkış etmeli ya da yürep geçmeli 10 müňlerçe adamyň dawaranyň geçirilmeli ýerine 7 saat çemesi öňünden ýagny daňdan saat 3 töweregi barmaly edilendigini aýdýarlar. Döwlet tribunasynyň öňündäki dawaraly ýörüşlere gatnaşaklary daňdan saat 3:30 bilen 4:30 aralygyny barmaly ýerleri dün ýylan edilipdir. Olara adatça gije daňdan saat 3'lerde şu ýere bardylar. Saat 10'na başlanjak dawaralara 7 saat galanly şu ýerlere ýygnandylar. Dip Aşgabatly synç we ýazyjy Manmurat Bugaýew döwlet işgärleriniň we studentleriniň oňlarçasyna salgylanyp gürrüň berdi. Mundan başol daňdan saat 6 töweregi şäheriň protokol köçeleriniň aglabasynyň we oňa birikýän köçeleriň ýapylandygyny, Saparmurat Türkmenmaşy şaýolunyň ugrunda ýaşaýjylaryň hereketiniň 2 saata goly wagt berk çäklendirilendigi sözüniň üstüne goşdy. Köçelerin uğruna bir raýat edilmesindäki adamlar peýda boldy. Arasynda 2 polisiýa formasyndaky işgärler bardy. Olaryň daňdan saat 6'dan başlap tutuş 2 saat ýapdy. Saat 8'e çelli ýaşaýan jaýyndan çykmaklyga da gadagarlyk girdildi. Ýaşaýan jaýyna girmäge de gadagarlyk girdildi. Özüm bir ýerlerden gelýän bolsam, şol öz ýaşaýan jaýyna, ýani aýdalyn Saparmurat Türkmenmaşy şaýoly bilen satyryp berilen jaýyna ýetmege bir ortasy 150-200 metr galanma ýygyny urdular adamlar. Oň başyndan hem şol jaýlan penceresine çymak, eýwanyna çykmak ýa-da da gadagarlyk girdildi. Dip Bugaýew belledi. Şeýlede şäheriň merkezi köçeleriniň aglabasynyň ýapylmagy bilen baglanşykly jemgyýetçilik awtobuslarynyň öz uğruny ütgedendigi, emma bu barada köpçüligi öňünden bildiriş edilmänligi sebäpli ýaşaýjylaryň öz barjak ýerine wagtynda baryp bilmän dürli kösençlikler bilen ýüzeýiz bolandygy aýdylýar. Ýatladyp geçsek paýtagtda garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek çärelere görülen taýýarlyk çäreleri ýagny marşirowkalar oktyabr aýynyň 2'sine başlanypdy. Şonu taýýarlyk çärelerine gatnaşmaly edilen döwlet işgärleri, studentler we okuwçylar işden we okuwdan boşadylyp öýlen saat 12:00'da başlap giýişlik iňrik garalýança dowam edýän çärelere her gün mejburi gatnaşmaly edilipdiler. Şeýlede döwlet edaralarynyň we okuw jaýlarynyň ýolbaşçylary çäre gatnaşanlardan dawarada geýmeli toý libaslaryny hem öz hasabyna satyn almalydyklaryny tapşyrdylar. Aýal gyzlaryňky 300-400 manat, erkek oglanlaryňky 600-700 manat aralygynda satylýan bu eşikleri almadyk işgärlere we studentlere bolsa türkmen resmileriniň gödök darandygy habar berildi. Adatlyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan döwlet işgärleriniň, studentleriň we okuwçylaryň ençemesi 27 oktýabryň Türkmenistanda dinç güni diýilip elan edilendigine, ýöne mejburi çäreler sebäpli özleriniň iş we okuw günündäkiden has köp ýadaýandyklaryny gürrüň berýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bellenýän bayramçylyk dawaralarynyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýändigini aýdýarlar, emma olary döwlet işgärleriniň, studentleriň, okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrylmagy barada mesele gozamaýarlar. Sözümiziň ahirine bellesek, şu ýyl Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni iň soňky gezek 27 oktýabrda bellenýän ýaly bolup görünýär. Şu aýyň 9-10 aralygynda geçirilen ýaşullar maslahatynda Türkmenistanyň garaşsyzlyk günini 27 sentýabrda bellemek barada karar kabul edilipdi.